Hemmäge salam, sizin bilen täze bir videoda görüşýär. Bugünkü videomuz ingliz tili harflary hakynda. Besmele ingliz tilinde 26 tane harf var ve olar şu taýda akılar. Berde ýaýyn içinde ýazanlarym bu harflaryň okulyş şekli. Başlaýyn. A, B, C, D, E, F. Bu harfimiz G. Şu taýda ünsüberin dostlar. Ene şu C harf, yani bu C harf dip okalar. H. H dostlar. Ene bunu serdin ene. Şu Ç harf bolup okalar. Bu harfimiz H. Göreňizmi? Bu I, J, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. Şurada lütfen dostlar, berde men R harfini ýaýyň içine aldım. Bu ýaýyň içine alınsa kan eşitilenok, adıcık eşitili, adıcık eşitilenok. Bu saatden bölümünü ýaýyň içine aldım. Köp yerlerde bu vapşa ýallanok. R, bu S, T, U. Şunu sorun dostlar. Ene bu ya harf bolup okalandy. U, Y, V. Bu W, X, Y. Indi şu taýdan ünsüberin. Bu harfimiz käbir yerlerde Z dip okala, käbir yerlerde de Z dip okala. Yani käbir adamlar Z dip bulanlar, käbirler Z dip bulanlar. Düşündüňizmi? Yani opşun bunların, yani siz bunu Z dip aýtsaňyz da ýalňyş däl, Z dip aýtsaňyz da ýalňyş däl. Hemmesi de dogry. Şunun bilen videomuz geçip guturdy diýsem bolar. Gaty gysgaçyk we gaty ansaçyk. İsteseňiz harfleri ýene bir ede täzeden aýtyp geçelim. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z ya da Z. Şununla videomuz gutarya dostlar. Özüňize gol jeterdim. Bir sonraki videoda görüşençek. Bye bye.